Alo, gowme diýdim. Ha, o gowme ýazylan. Nemelay? Ya bazarda nämen milliýdiň ay? Ýatly gaýda. Uf, aytdym ha. 1 kilo kartoşka, 2 kilo soğan, 1 kilo balgar, 1 kilo käşir. Uy, ýene-de ýatdan çykypdyr. 5 kilo tilenen sunkaman. Et warmasyn, awa. Diňe sunk bolsun. Suwna bu. Onça gün nämetjek? Öýde teme saklamy ýok-ho. Üýürmesene, sen diýlenet. Maňa diýme ýerden tutdy. Ha, maňa ýetirjek bolýam kasynky. He. Indi näme boldy? Alo, eşdäňmi? Neme? Häzir men barýança mara, ýüzüňde kirpiňi, gaşyňda kraska, ýüzüňde par makyažyňa hep bez kraska maňa garaşyp bolýar makynym. Uy. He, näme üçin? Näme etjek diýäňmi? Ýa oglum bazarda bara, diýen etmedi. Mene mädir öýe bar, sen babaýa berjek diýdim. He, bor bolýar. Uy. Maňa babaý diýdimi? Zaňat ýa. Hormatly müşteri, siziň jaňat ýanweriňiz ogly bilen babaý görmäne gitdi. Gelin, gelin. Häzir men size babaý görkezjek.